Gızıkly alem ködürleýär. İçiniz gısanna YouTube'a girin. Gözlüğe yazın siz gızıkly alem. Videolar täsirli, syptyrmaň birin. Siz üçin işleýäs bu şemme mälim. Gızıkly alem. YouTube ulgamynyň türkmen kanallarynyň içinde iň gyzyklysi, iň täsirlisi, iň şöwleňli videolar bu kanaldan tapyp bilersiňiz. Siz bu ýerde aýdymçylaryň iň täze çykaran aýdymlaryny, olar bilen bagly bolan käbir gyzykly pursatlary görüp bilersiňiz. Mundan başga da bizim kanalymız sizin gownuňyzy açmak üçin degişmeleri, yomoklary, ýetiş orta sözleri, gülküli gyzykly wakalary hem ködürleýär. Bizim kanalymyza agza bolan adam hiç kaçan ökünmez. Çünkü bu ýerde olary gyzyklandyryp biläjek hikaýalar hem bar. Kadırlı tomoşaçylar, sizi hem Gızıkly Alem kanalyna agza bolmaga çagyrýarys. Bu kanal sizin gownuňyzy açmak üçin, size ruhy lezzet paýlamak üçin döredildi. Bizim kanalymyz bilen ýakyn ara gatnaşykda bolun. Biz diňe sizin üçin işleýäris. Gızıkly Alem, biz sizin bilen. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Siz meni megerem tanan bolsaňyz gerek. Men ýene de sizin ýüregiňize düşmek üçin ýüregiňiziň gysmazlygyny isläp, ýürüýte güýmeriň atly gepleşigimiziň täze sanyna başlamak üçin Muhammed Murat Oraz ha? Dinleyijiler, Maro. Gel Maro. Ay Maro Maro. Duram kim ay sanacak orayı? Size Maron kamingde iyisi. Maron. İyizi verdin kamingde. Ooo verdin. Hello. Gomerdaylar. Siz işmezlik kolya mı? Var mı o? Ne yağdaylar? Oo gulyalı gel benim şey. Yazgı tuttura. Var mı bulaştırmayken? Yok. Gulyalı gomerdaylar senin. Maro velendireceğim. Bulaştırma. Nakar bir şey yan mı verdi? Yo, sen bulaştırmana harışıryan ya, aşpez mi yani? Bilen oğay diyen o ha? Ben Chef Power ha? Chef Power mu sen? Ova. Chef Power! Can Halifa ben Aşgabat'ta yerleşen Tekavazar'da iň ulu qatul ondan ulu edil iň ulu salavayda Chef Power. Mara olsun nire bir Chef Power'luk nire o sen? Urul bienstin arkan gömüvertin ha o. Bu göğana ork gidelim yok. Ay yenim. Düşünün bu meni son kıydırılğam. Bilyenini sen beni yalnız koyam. Seni kalan zatlarım var. Maykam var, cinsim var. Sana birin batinkam var. Git, nireslesin giyip git. Ne kahıştım var senden. Taksi pulu, koyup git. Nire sen taksi pulu? Ön avtobusda gezip veren halına indi taksa minjek koyalım. Ayo gepleşikten soň piyada gitmen ayo. 13 milyon gönek git yaşar. Ha 10 bacak. Halipa. Ha? Dinleyiciden sana araştı. Sana näme garaşan ok? Uy! Sen soň elliňe menden ol. Sana garaşýar öýtüm. Mene bir hil gülkünç prikolny aýdymlar. Eşitdiňden şumat dinleýijilemem. Ýatdan çykarma da dinleýijilemem. Ýatdan çykarman gel. Seret. Şumat wara. Sep gitdi. Mommaga da yaran ok. Sen wara gelen ora. Ýazga konuklaşyp bilmersiňmi?
Mesele del. Güýmeniň ýazarlygy Mamma ne molly? Ondan men sana näçe gelip öň aýtdym, öň ýadyma çem serik dagulary geldiňi da ýüşüp. Şonu özüň diýdiň, men güýmeniň kömekçisi, maslahatçysy, derişme kap berjek mundan öýlek täze uçasnik menem diýen bolýardym. Gelen oňa mammaga bilen şondan soň näçe gelip güýmeniň aty ýepleşigini çykardyk biz. Bir ýerine de gelmediň sen, men seni işler goýunyk berdim. Ha, gowma. Girmedi işimden näde gowjak aýdy. Dada giymedi geçinden ne koyacağım. Ha. Başla lan. Başlaýdym. Men güýmeniň aty gepleşigimiziň başynda ilk seni dinleýijilerim bilen tanış edeýin. Gadyrly dinleýijilerimiz. Ine eşitçiniz ýaly bizim güýmeniň aty gepleşigimize şuun mammaga saglygynyň yaramazlygy sebäpli gelip bilmedi. Şoň üçin men Allahyberdi Nuriýew ýani öz şagirdinimi çağırdım. Men size Allahyberdi Nuriýew barada gurrun bereýin. Men Allahyberdi bilen kiçilikden ýani biz mektep döwrüne bile okuyan wagtymyzdan bäri dost. Ýani halipa şagird diýen ýaly dost bolup gelýär. İkimiz bileje tirkeşýäs. Yani köpçülük çärelerine de bile gatnaşardyk. Gülkülü gızıklı sahnalar oynap halky güldürerdik. Allah berdi ikimiz. Höwes edýärse, umumyň biz çeperewoz çöňler, toparlaryna, konsertlaryna, köpçülük çärelerine gatnaşyp halka hezil bererdik. Sözümüz gowru bolmaz ýaly, hormatly dinleýijilerimiz. Häzir biz Allahyberdi Nuriýew bilen kiçilikden bäri öňde soňda şu wagta çenli oynan sahnalarymyzyň ýazgylaryny size hödürleýäris. Ona näme gadyrly dinleýijilerimiz? Gelin Allahyberdi Nuriýew ikimiziň dürli konsertlarda, mektepde, köpçülük çärelerinde, çeperewoz çöňler toparlaryna oynan sahnalary bilelikde hemmämiz üýüşüp dinläýin. Gadyrly dinleýijiler, bizim güýmeniň atly gepleşigimizi inni siz YouTube'dan tapyp bilersiňiz. YouTube'da Gyzykly Alem kanalyna agza boluň we güýmeniň atly playlistini tapyň. Bu gepleşikden başga hem siz Gyzykly Alem kanalyna has täsirli videolary hem görüp bilersiňiz. Gyzykly Alem kanalyna agza bolmagy unutmaň. Nuriýew Allahyberdi 6-njy sınıfda okuwçy, 8-njy sınıfda okuwçy, Orad Muhammed çykyş edýärler. Ýersegeler ýani diýleri okuwçylar keşini ýerde ýetirýärler. Okuwçylar gelýär. Olma, alan bolsun. Hadi biledim, çekin okuwçy. Bolýar, biledim, aldymy gerekli. Bir şoýa. Ya boşlar. Ya boşlar. Dedim. Ömür boşlar. Sonra cevap veremiz. Görýärsiň. Bolýar. Men boşlar. Bolýar, hadi başlaýan onda. Bir soram. Bu näme var taýarlar. Näme soralar näme? Soram. Men de şu buralar. Buralar men de şu. Bunu men taýarlar. Näme bilýär? Mesela da şaýry ýa-da men de şaýry atsaydım. Mon ikayam tu şaýry ben to'g'ri. Bo'lmadi. Mektepde ayollar ne ahvoli? Ana shu bir yerda menga chiqdi o'rdan bor. Endi birovlarni ko'rsalar, men ko'ra Şuraya mı? Boşkalar bile var mı? Ha, boşka mı? Ay, boşka mı? Misli derler. Ay değil mi? Anaydan Matematika tutuştuğunu o adamsın. Bu işleyen özünün bağdansın. Sizin okuşuna vaktini yatıran men başıma ahır zaman getiren Algebra'yı aynavrızın başından bizar olun senin ehli işinden piramide değil zatın uğrasın. Üç muşluğun kvadratın çürüsün. Senin bir oğudun adın olmasa, kızıklanır yalnız zatın olmasa, alfan alıp koyma bir yerde, beytan menfan ve tükömsüz yerde, sinus ve tanesini yapsam senin, prizma gelip tuvalete de kıskam senin. Senin geldi, konusu muydu? Önemli sualdım, dur şöyle, şu dünyada, gümmartın, ya kumar, nasıl geliyor? Kulelendirim.
Bırak, saatlik ikarım, ikarım. Saatları bir tanımak var ya da radikal. Şöyle ya da. Öyle bak kelek. Özleşmedim. Onatım cevabından doğru cevaptan. Sorumlu doğru cevaptan aynı. Matematik okullarısın, bardasın. Yeryüzünde milemecek adasın. Sensin okuyucuların baktın getirin. Edirmenden adın arsa getirin. Ilımların şafi adın var senin. Gülkülü gıdıklı zadın var senin. Alfabette bu çöçeyen feriyerde. Lukbatın dünyadaki bardakta. Algebra men başıma tercih etsem. Onu ılgın köp acayip iş etsem. Piramide örgüsünden güycesin. Uçbursun, kvadratın yaşasın. Köp samırda silkelerini çiğsirme. Yalan yaşlık varsa kıyımı üyüşürme. Hem de zaten hasaptır hasapsız işlerdir. Bolmayar hasap. Şu atılıyor nasıl? O cevap o kadar ne ayıpsın söyle değil mi? Yalan kürtlüydün de o cevap verdin diye ne? Şimdi bırakın. Geçin. Assalamu alaykum, hormatly tamaşaçylar. Biz sizi bayramçylyk konser programmamyzda hoş gördük. Salam mehman mehmanlar, ana men dostum hem ağam. Begensem begenyan, gıynansam iki sevegen Muhammed Can bilen bir degişme sahnasyny taýarladyk. Betoğlan 2017 atly. Onu näme? Çapak çalýas? Çapak çalınlar. Ömrüňiz uzak bolsun. Çarpmadıklar, sizin ömrüňiz Näme? olardan uzak bolsun. Ay, çarpmadık lan batı yetin. Onu näme? Başladık. Ene, serede. Görýän, gowum talipler näme ýagdaýlaryňyz görýänmi? Şu taýda gow talipler ötür. Ene men dostum ötür şularyň arasynda. Menem aýtdym, öz jigim bar dedim. Hewa, hemme taraplaryny bilýär dedim. Aýdym aýdýar dedim. Saz çalýar, goşgu goşýar, goşgyny özü düzýär, güllerýär, ağlaýar, tans edýär, pianino, skripka saýdyňdan çapaw diýok. Vay maşenik. Maşenik, näme maşenik? Maşenik diýip durma ha. Alamallalla. Allamallal. Men yüzüm kızardaýma, düşündiňmi? Utanyp ýüzüň kızarýar, sowukda kızarýarma ýöýdüm. Ey, bollesene, diňlendi men, näme diýýärdi? Häzir salamlaşarsyň. Ine, men diýän jigim şol adamlar tanyş boluň şoň bilen ütköşük salamlaşýar. Salamlaş. Salam. Görýärmi ütköşük, gaty ütköşükdir. Ütköşükdir, görýärmi? Assalamu alaykum. Awa. Men Betoğlan Nomradin. Aha. Çık liboy wagty ajin. Aha. Goşgy ýazmaly bolsa, aýdym aýtmaly bolsa çözülýär. Görýärmi, suratlan çäklenmän, oňdaşyndan tekvando zatlaryň meşgul bolýarda men jigim biraz gyzmarakdyr adamlar. Ine häzir goşgy aýdyp berer, goşgyna möz diýär dron ýerine. Dersiň tapaw ýokdur asaňa, ha? Vapşe tapar. Wa bolly. Onu tapaw ýok bolsa, hani goşgy özüň hakynda. Özüm hakda goşgy. Hani? Intermotdan beteşiklerge. Aha. Intermotdan beteşikler geyinýän. Aha. Intermotdan penjegini atynýan. Hawa. Problemam ýok. Bir toğum ýanymda. Ine? Diňe agam sen burundan tanýan. Ey hayvan ey. Nege sen en kepkiri alet ara. Menem saňa öz jigim diýmä oturýan şunýanmy? Goňşulamyň ýanynda otonyp, goňşumyň çagasy no. Menem şey diýen bir toğum diýem Hey, bolle sene näme diýäsidi? Reklama. It's orbit şeyine. Bahası barmat 20 tenge. Berekella jigim çözdü. Bolya. Hani ne tamaşaçylar siz maňa aýdyp beriň. Şu dünýäde iň güýçli duýgy näme duýgy? Janrak. Eşdemok? Görgü. Ey, näme görgü söýgü diýip durlar haberde. Söýgün saňam görgü da. Ey, bu şol gör, uy, söýgülen dowam edýäs. Onda hani söýgü goşgy. Şu taýda oturan odun gyzdan birine goşgyjyklanan. Sen gyzlaryň hüri. Sen gözelliň hüri. Men aşyklaň biri. Men aşyklaň biri. Sen hemme gyzdan saýlanýan. Sen hemme gyzdan saýlanýan. Seversen kellak süri. Ey, hayvan! Senin öz kelläňden habar alsan özellikki. O saçyňdan edil kirpiň tikene ýaladym. Mundan bir goşgy bolýam o.
O golca koşkayt bolun başla demek için bir koşkayt. Başla dey bol. Sana juda bagtlyk izleydiler. Sana juda bagtlyk izleydiler. Sen bagtyňa göz dikenkenler. Senin bagtyňa göz dikenkenler. Ýöne olaň birem şu wagta çenli. Ýöne olaryň birem şu wagta çenli. Senin belgileň berçenler. Ey samsyk. Ey, mene ne koşuk bolýarmy? Bu gynanç koşuk. Eger şunu gowaýtmasaň, şunu bilmeseň, onu menen gaty görmek düşündiňmi? Zöhre penceresini açtı. Zöhre penceresini açtı. Tahir girdi. Tahir girdi. Leyli penceresini açtı. Leyli penceresini açtı. Mecnun girdi. Mecnun girdi. Şahsenin penceresini açtı. Şahsenin penceresini açtı. Garip girdi. Garip girdi. Sen yatlap men penceremi açtım. Seni atlap men penceremi açtım. Sinek girdi. Ey! Ey hayvan! Sivek girdi. Kelleğe gelýär. Soňa näçe bulaşdyrýan? Ben gülýe aljak gidip barýar da gülýe aljak barýarçyň. Ağlasan güllüyorsun. Ağlasan güllüyorsun ine. Söymesen söydüyorsun. Söymesen söydüyorsun. Eğer beni söymesen Eger meni söymesen, elmedi söylüyorsun. hey men ýane, nerden aldyň şu aşkyny? Ha? Nerede tapdyň he? Al sen çügüňdäki defterde. Awa men oşlymy al, näçe büyüt kötbersiň men onu çiwlere başlap düzmär. Bolýa. Dostlar, men diýjek bolýanym bu soraglar, bu goşuklar ken ýadyna düşmejek bolýarmy? Näme sorag berseň, näme sorag berýän gün bilýär. Men häzir sana sorag bererim, sen soňa jogap ber. Düşündiňmi? Tapawdy ýok. Tapawdy känir. Bolýa. Ine sen bir ýere gidip barýan. Gidip barýar. Awa, biri öňünden çykdy. Öňünden çykyp sana alma berýär. Arma berenden soň sen şoňa näme diýmeli? Başga ýokmy diýmeli? Ey, sagollimeli. Ha, sağ ol. Sagollimeli, bellek goý ha. Gözüňe tutarsyň. Bolly. Şeydonna. Bolýa. Biri senin öýkelek gidip barýar. Gidip barýar wahey. Awa. Ine öýkelek gidip barýar. Bolmanlar. Bolmanlar. Awa, goýda. Onda öýkelek gidip barýar, sen şoňa näme etmeli şonda? Elini tutup saklamaly. Biri kela elini tutup saklap näme etmeli? Çekip birden goýuran. Gatyk darýalykla. Hey! Bağışla diýmeli, hey! Bağışla diýmeli. Bolýa. Beýnsiz adam näçe ýaşaýar? Sen näçe ýaşyň lan? Sen maňa beýnsiz gülýärmi? Sen maňa beýnsiz gülýär. Bolýa, şunama? Saç. Ýok, wow, şuň aňyrsynda näme? Saçyň çykkan ýeri. Ýok, böllü şuň aňyrsynda näme? Baş. Wow, kim baş? Men başmy? Bolýa. Ö gatdyň gelýän haýwanyň ady. Özüň. Özüň, sen özüň. Ey, bolýa. Sen awada diýin çalmaga gidip barýan. Awada. Awa gitdiň diýin çalyň, onu gülýäp tag diýin çalyň, ediletdiň. Aňyrdan awadadan gaýdyp gelýän sen aeroportda gelýän bolyn. Ilk ulan samolyotdan düşýäňde ilk öňünden çykkanç kim? Aýşanam bilen o aeroportun taksisi. Hey! Bolýa başan adamlar men muny alyp gideýin. Inniki konsertlere çen gowy edip taýýarlap getiren. Taýýarlanarsyň ha? Garansiya ýok. Ey, muňa da garansiya ýok. Kadırlı dinleyiciler, bizim Güýmeniň atly gepleşigimizi indi siz YouTube'dan tapıp bilersiňiz. YouTube'da Gyzykly Älim kanalyna agza bolun we Güýmeniň atly playlistini tapyň. Bu gepleşikden başga hem siz Gyzykly Älim kanalyna has täsirli videolary hem görüp bilersiňiz. Gyzykly Älim kanalyna agza bolmagy unutmaň. Nerdim? Salam. Gelay ho berikil. Hello. Salam. Kom ýagdaýlar? Kom halipa. Bamyň? Ba. Ha. Kom ýagdaý jan. Kogul ýaly. Täzelik. Ýoşrak o äň açça. Näme ýangaça diýip täzelik goý diýen mende. Ay. Hey, aýtmagy toýan. Ay, öýdäkler guda bolupdyrlar ho. Yeri. Ey, bazym öýlenýän. Tu, wagty boy. Sag ol. Sana da ýetirsin. Aýdanyň atsyn. Annaň. Inwara. Owa. Şäder, şu konsertden soň men şoňa eden görüşmäge gitmeli. Yeri. Onuň dün gece akşam yatman goşuk ýazdım şoň şanyna. Sen allarmaýan annaň. Ey, senem bara men şägirdinim. Şahyrçylykdan başyň çykýar dogry mi? Berekella. Indi sen bara gaýrat etmäge bir kömek edäýsen de bolmaýan ýerlerini bir düzeltýäýsen diýenler. Meselede. Bolly. Onu häzir şo goşugyny ikimiz taýynar görelim. Bir gyýyz nemetin gelmäke. İlkini gyýyzyň ýanyna barýan ha. Onuň men ilk hal ýagdaýyny soraryn. Onuň näme diýeýin? Annaň, goşugyň aýdyp ber. Ha, şo goşugyny aýdaýynmy? Owa, Özüm bilen tanıştyrmaýyn bilkür özüm bilen. Owa. İlk özüň bilen tanıştyr. Salamlaş. Soňam goşugy düzüm zati başa berenmi? Soňam goşuga geçe. Hawa. Onu bir taýlyk geç göräýin ilk ikimiz. Geç görelen. Hani
Men adım Ataş. İkiniz hem münasip birbirine sataş. Hay berekella berekella. Şuları alacak bu işler girdi orgun ho. Aha, anam. İznay değil mi? Ay, Boyları derek. iyelle börük. İyi vay. Ha? Börek nereden kendine geldi bu tayda? İmel var adara. Toydan son yeriz ho. Toydan son. Ho, toydan son yeriz. Geçen sefer ama konsertten son börük imenek çekip ağlatın, eşittin bile. Yo şu gedek söz veren yersi yana gayret et bulaştırma ho. Bulaştırmasan duyup yanar nakarın o. Ho men sana nakar pişirmeliyim ho. Bulaştırma ya koşkın ho. Düdük bir. Şumadan börük yasiydin ama. Yeriz toydan son yine gelineceğim özü pişirip verer. Öyle ho sana, anam. hay. Neme koymak gerek ay. Sen bana gerek. Anan mı ataş biderek. Ey. Berdi bey diysen bolma da ho. Nemçin ho. Bir direkligim on yanına var aytma ho yana nirde aytsan bir. Şu zalla kotronan. Emmesen bilesen biderektin. Hey. Şoğizden başka. Yo şo bir. Böyle halife değişen. İznay. Dize düşürayo. Bol. Men seni görüp bollumla şat. Baran kapından kovulup bollonla olu ile at. Ey bir bolan o amının ho verdim ne Nemçin, ettin? Kovulsan bir kapıdır kovlanırın ha ho. Eyvah. Ne ettin ay? Bir kapı deyip sağınım bilen oklayın. Ho iki kapıdan ne kovlanırın ha? Ay ön son kovullun sen. Onun iznay. Asgar etme ho bir. Böyle. Men seni görüp ira verdim. Hoş onu benim yüreğe verdim. Yürüme verdim bana kömek etsen yürüme hiç yere. Böyle iznay. Gitme. Git şaka. Böyle. Men seni seviyorum ömrüm ötünce. Yalan sözlüye kaptalından gidince. Ey. Verdim bunun bana ne var sen ho? Bana başka. Hey çıkayım. Başka koşkaydayım ben o ara. Bol. Şunu ara ben özümüm aydım edecek. Yine bulaştırma şu gedek var. Sağlam çerçi işle. O çerçe işe ya sağdırım. Bildim. İznay. O. Ay demiş o koşkunu. Ay. Senin dek tergun çapağlarda bitmez. Kollarımı uzatsam ellerim yetmez. Uklasam oyansam yadımdan çıkmaz. Meğer beyler bu cennettir. Tentek onun başka soyu hakta değil ha. Aha men var ha. Sen bulaştırarsın o ittim daha onu ha. Şunu. Hani o kız gel ya. Kıyız gel ya. O perdi. Şimdi ben ne aile gidip yolundan çıksam o orka. Yürek isem kam ya ılgak isem kam. Döküp çıksana halife sonuna o. Ha önünden döküp çıkayın ha. Şeytana. Hay bol ya davay sağ olun. Qadrlı dinleyiciler, bizim Guymanın atlı gepleşigimizi inni siz YouTube'dan tapıp bilersiniz. YouTube'da Kızıklı Alem kanalına agza olun ve Guymanın atlı playlistini tapın. Bu gepleşikten başka hem siz Kızıklı Alem kanalına xas tesirli videoları hem görüp bilersiniz. Kızıklı Alem kanalına agza olmayı unutmayın. Gelin sunko gelin. Ne? Oğudan sunko emme taraflayın içine kitap o emme de salsanam molyana. Gelin. Neyim? Näme satýan? Selamun aleyküm. O ma mağda. Wa alaykum gowmy? Owo. Sunko satyan. Sunkom mu ne? Owo. Göreyin. Gör. Ne? Emme taraflayın notebook, kitap, näme salsanam molya. Jujuklary var ki. Owo çocuklar içinde owo. Koy irwedim däne bolsa. Owo gülli alaktır. Näçe mantyň munyňa? 50 manat. 50? Owo. Öýlenjek bolýarmy unym nä? Bahaň näme? Ya 50 manat ta. Dolar gymmatlat diýip beýt bahan galdyrmalar. Benzina gymmatlat diýip sen bahana bolsa goýýan. Unym gymmat ho munyň ho, gat gymmat. Eyle var bazarın içinde eyle var. 60'dan 70'den mer oturuyor. O intihar mesela 50'den mer oturuyor. Oy sana ho beýdimi? Şu bazar ha. Aylanayın ben orayı. Aylan ha. Ho aylanıp göreyim ana. 40 manattan satıp oturamasa var ya biri. Mesela şunu 30'a verecek. Ha bolly. Hani men aylanayın ana. Kim dazım kovary? Näle verdi? Kovmay. Pamol senem dünýäler. Görüşmediğimizde defes wagt bollay. Nämejik satýan ay näme? Oho, sumkajy. Reklam oturun. Çöz ya. Gözläp berdi bay. Notebook, kitap näme salsaň ama. Şu. Gezile ulo. Planşet aljak bolýan şonu saljaklar şunu. Näme? Yanına götürüp gezerme leýlingmi? Berekella. Ozada kenaymy. Näçe diýäň munyňa? 50 manat. Gönalyan. Ne? Getir. Ne? Allym. Gördün mağam şey duvarlarını. Ben sana var ya şey duvarlarını için 40 man da öyle. Sağ ol.
Ay näme dotyrun? Dur men tak aljak bolup otyryna. Alacak olsam yok innisi. Yoğun gitti. Oh, beýtme. Yo ben al. Basta sen at taktın lan. Bay bay. Kımmat kımmat. Oh. Ha. 50 Satın. versek getir şunu alıp berme. Verdik o. Eyvah. Melam nesibesine. Ay. Ne ettiniz ay bunu? Ha. Men 60 ver yani izine getir. Getire verdik vay. Oh. Al gidip var yanına 55 dedi. Ay şey. Ha ne? İneyim. Sağ ol. Ha. 70 verecek sana. 70 getir. Ha verdik. Ula. Ay ho. Akçasıyla ngok Getir mu? ha. Ulura beraymen la vay. Ay. Ha görüyor Balya. Dur. Şu 70 değil değil mi? Ha. 75 ver yani. Öz geçirsin. Geçir. Geçir. Ya öz geçirsin. Me ho me. Geçir. Me. Alaycı kimdi? Gayrat etti. Alaycın gayrat et. Şeydi. Ha, Men kitabın işi. Bol 75 ver yani sana. Sen veriyen ben sana öyle Getir. ağam alay da deyip ödü geçirsin. Geçir. Ödü geçirsin ağam alay da deyip. Alay ağam. Getir ver. Ey sun kallanma kayıt. Ey bunu yıngızdan Ay, çok daha hayır, olma ya. Beni dur, dur. oynayıp verme. Sun Dur. kallanma kayıtma la. Dursun yani stayda. Şurada. Beni şu an oynayıp olma ya. Getir ver tüm kanı. Ey seyret. Men sana var ha. 80 ver yani ha. Ava. Hemem şu öyüngüde götürüp akıp düşürýän maşinli. Getir o mun kamatla men stayda. Onçluga men ben arıyor. Ey getir. Şey sen ay. Hey. Sağ ol. İneyim. Ava. Sen ne medya? 90 vers veriyen. Ava. Götürüp akıp düşürüyen. Ava. Öyüngü var. Nakarına misirip veriyen. Getir o vay men özüm pişirmeyim. Ay ne ettiniz ay? Al. Alayın olsun o. Ben Ey. bana çok daha olma beni. Ey cim. Men sana var ha 100 verýän ha. Şu öyüňe akıp düşürýän. Yatırıp koyduk içine depýän. Yok. Yo arkaňa basıp berjek, o sifalap berjek. Gör. Ya ondan ne edecek nakar? Yo nakar var ha. Ha. Şuna üşürdik sana idirän kartoşkasını hem şunu arttıracak o. Getir o verdik o. Zart tayarlap. İneyim. Ey şey sen. Beydin menin zara var çok daha olma ya. O alım beni yam sevda bolluş. Ben para oynayıp vermem ama ben 100 veriyen ama kalk gittim bak. Dur bir aşağıya olsanla. Ey bizden Kim ne al ya? olma ya. Ha, Mehmet Ali. Nämet diýdi gaýrym? Ey çaço küçük kalk biz ne oynayadık ha pitik. Şol oynary. 3 Pitik yedek mi? pitik seredin 3 yedek pitikleşýärse herimiz. Şu kim köp wagt diýse şo utulya utanam sum kanal kitýär. Boranna kim başlamaly? Muhavasa. Ey, näil mu howasy ya? Men wasyan. Ulu ben. Basta sen at taktın aljek. Ha o at taktım. Ben Ben başla. Çağ menden. Muhavasa. Ben başlamaly, ulu wasya kiçis. Muhammed. Ay bana başlayan, başla bol. Mehmet yan o. Näme? Maske diyen. Bitti için basta mağarak. Ay kuş dönür ya la kov pitikler ya la kov wagt diýdireýinler. Bana. Bol başlayan watan bol. Basta. Ha. Hey, faslı yerine bitikle. Özüm bilerin onu Faslı özüm. yerine bitikle. Bilerin özüm. Saç yerine. Seret gitti birinci pitik. Seret ne şunadır? Wek ya, yüzün yerinde çüva. Yo, Çüva. yo. Killer taf koporup. Zat yok elimde. Değil mi sen vurunca gelin men sana verecek. Değil mi bu mu? Yok zat. Bol ikinci kadar. Gitti. Ey, fas soğur yerine bitikle mi ağrıyor? Taslırak yerine koydu. Wek. Ne yaptın? Dırna ulla kana, dırna alıp bitiklesin ne? Bari dırnağın. Dırna alıp gelsin o. Tırnak yok o. Kellen ağırdıp var ya lay valla. Tırnak gitti. İnsan pitik. Di. Diwak. Di bol. Di Wak mi? di. Sumkang ya di miyangish men kolya. Yangish bizim ki diwak. Wak di. Demedi. U dedi. Vek demedi. U dedi. Ona ene gedek sen kiçaç. Gel ver şun kellesinden bir koşuk kelle yatağınla. Dur. Gel. Her Ey. arkandan hem kelle çıkarsın. Gel ver. Ay dur dur. Yo oynayacak ya Beray. Beray şuna. Ha, sun Yo kanı Beray ben otururum. Yo dur. Küçük kayıtmalısın sen şu at bitiklet dedi. Yo küçük kamera. Urdulay şon için armalım. Vahe. Ha İnin bitiklet dediğine ya sen ben ulan kayıtmalısın luğu buradayla kaç yerin ol sen ne? Ay yo. Beray şuna. Son vur koça da varsa kova olmaz. O sen kovlu arası vurur ne men sen şu at bitiklet değil no. Ona Yok. demek iki vek bir u hasabında çay. Getire verasın kana. Soğut. Soğut mu bana? Soğut. Ay bol aytta. Bollu da şula.
Ana bana sattık. Hawa. Endi pulun ver da. Men vermem pulunu kim alkydan olsa şo versin. Abeysen amolyan. Ana? Alkydan ol alkydan ol. Pulun ver da. Qadırlı dinleyiciler, bizim Guymanın atlı gepleşigimizi inni siz YouTube'dan tapıp bilersiniz. YouTube'da Kızıklı Alem kanalına agza olun ve Guymanın atlı playlistini tapın. Bu gepleşikten başka hem siz Kızıklı Alem kanalında xas täsirli videoları hem görüp bilersiniz. Kızıklı Alem kanalına agza olmagy unutmaň. Farklı adam yok mu hiç? Hayır. Bak doğal adam var diye diğer diğer tanımlar aslında adamlar aslında. Niye var o zaman? Ay şu an panik sana sana giden panik sana düşman tarafı. Nereye yardım da onu? O ne? O şu ne? Adımlar aşağıdan ağladı dedi oraya doğru bu. Ay benim bu sana altından ağladı dedi dedi. Olmaz. Ay bu şu ya bu. Şayet dilek böyle duyup böyle şoma baktım yok. Şoma şu ya mı? Ama böyle taksan tutmadım ya olmaz öyle geliyor. Şayet olma. Ben kıyıyorum. Bir soten kendine ağzını ne çıkar ya lan? Anlaşık olma. İnan. Benim bir de bu olayın dinle ne bilir? Kimi? Sen. Şu an tam bunlar öyle.
Kadırlı dinleyiciler, bizim Güýmeniň atly gepleşigimizi inni siz YouTube'dan tapıp bilersiniz. YouTube'da Gyzykly Alem kanalyna agza bolun we Güýmeniň atly playlistini tapın. Bu gepleşikden başka hem siz Gyzykly Alem kanalyna has täsirli videolary hem görüp bilersiniz. Gyzykly Alem kanalyna agza bolmagy unutmaň. Indi mihmanlar davaramız devam edýär. Allah berdi Nuri Femen Muhammed Murat Oradow diýär we değişme sakrady. Elçi diýär gollary. Allah berdi Nuri Muhammed Murat Oradow başytyna. Yine kim galla indi? Ba, alisam ýa daptyrsa. Gel. Mümkinmi? Nerede aylanıpıyorsun? Aylanam. Nerede gezipyorsun? Aylanamak geldim. Gelmeli sen hemme okuwçylar tawşyrk diye ködün gallyň. Galamak şo tawşyrmana geldim. Tawşyrjak bolsaň gelmeli ne molmydyň men barmalmy sen? Yok, özüm geldim. Özüň gelen bolsaň sen wara, familýaň näme daýsan? Nurif. Nurif. Ýogy, näme gülýäň şutaýdy? Ay, men bir soraňa jogap berdim na. Indi näme familýaň bilmegin sorak bilmegi ýer başladymy? Bilemek, ýöne bir soraňa jogap berýän. Kän gurlaýan, ýalynar kille magryp durup bir hil wara. Sen näme delliýsen gowy? Aýtman. Sen uzağa çekmäýinle, saýla. Ya bir kıyın ağır sorak ya da iki sanık yeňilräjik sorak. Ay, malim bir agyr sorak ber, aýdaýnam, gaýdaýnam. Kıyın ağır sorak boljak bolsa onda sen Nurif näme diýäň maňa aýdyp ber. Yer ilkinji adam nerede peýda boldy? Tejenne. Sen näçe beýle pikir edýäň? Ay, malim ýamany, ikinji sorak asen. Näme birinji beren çok aňy dogdur aýtýaňmy? Bilemek ýene ýekeje soraga jogap berýän. Nurif, gowun. Näme diýän? Sen bilýärmi näme diýäň? Näme diýän? Bilýärmi näme diýäň? Bizim mektebimizi iýize çekýäň. Men alarylyk güç ýok aman. Sende güç ýok, sen şu ikilikleňde güç bar, sen ikilikleňde. Sen şu ikilikleň zerarly bizim mektebimiz bütün şäher boýunça iňizde bar ya, maskaraçylyk. Bu ýerde tanalýarsanmy? Maňa beýdip tanalany gerek ya, maňa okap, düşünüp bilip, aňyp, düzedip tanalany gerek. Sen okarmyň bu ikilikleň bara. Sen Nurif aýsana şu ikilikleňi kaçan düzedýäň? İkilikleňi kaçan düzedýäň diýär men saňa. Malim alat etme jurnal goýup giden onuň daş edernen. Neta? Ene görýän? Maňa beýdip düzedeniň gerek ya, maňa okap, düşünüp bilip, aňyp düzedeniň gerek. Okarmyň? Okaran. Hani okan bolsaň ana sen hasap kesip molim senden kan aglaýa. Matematikadan gömük diýäň. Ay, şoňa özüň onuklayman. Bir derek gurlama. Ha. Hem gömük dip. Molim bilsenkilik koymaz. Malim öz ırsarap ikilik goýýar. Bilsen ikilik koy. Sorar, elbette sorar. Elbette sorar. Näme soraman? İki kiň näçe bolýar? 4. Utanaňak. Ne? Utanaňakmy? Şular aljagmy tanama? Utanaňakmy ne? Ne bilseňem utanmalmayman. Sen bilseňem utanmal şonu. O, ol mektebe barmaýan çağalar bilýär ha. Meni öwretýän şolaň emmesini. Özüň zat bilmeýän galygy ýyle näme öwretjek bolýar bizene. Ey bo, bolýa sen iki kiň dörtüňi aýdyp ulaç etdiň o Nurif. Bolýa ýyzy okudyň näçe? Ay, malim seni mir sarap başladyň ay. Okuwçy diýeniň bir mektebe gelende bir taýýarlanyp bir gelmezmi bir okaýyn, bileýin bir aňaýyn bir geçileleri gaýtalaýyn ertir synygym bar maskara bolup durmaýyn gelmezmi bir gelende. Taýýarlanyp mam gejegini ýatman. Ýatman senen taýýarlanyp bolsaň maňa aýtsana. Synyk diýmek näme bolar setinne? Synyk diýmek ýollaş malim bu iksan akylly adamyň pikir alışmasyna synyk diýip aýdylýar. Güllürme. Yüzme yıgırtış. Ayşe maňlaýyňa joýa düşdi de şolar ýalşala. Bay, gülübenler. Seretmiň diýerler. İki zan akıllı adamyň pikir alışmasyna synyk diýilýär. Diýilýär. Hawa. Şolaň bir gömük bolsa şonu näme? Maluman okuwçy ikilik alarda. Nurif. Ha. Gumman. Saňa baka ýok. Özüňe mertir ýene taň bilen gel. Olar awa gitdi. Onda ertir özüňden ul doganyň bilen gel. Meniň ulsa. Senin ulsy bolsaň onda sen öz hosarlaňdan dogan garnaşlaňyn kimi getirip biljek mektebe? Ay, şular ýaljak çağalar wagyna gatnaýan jigim aga şaň getireýin sady gatna. Sen üçin torman men jigiňe kaýaýynmy? Bar. Malim hiç şeydi bir yıkval qalýar. Yıkamak bar. İkiligem ýok saňa bar. Kadırlı dinleyiciler, bizim Güýmeniň atly gepleşigimizi inni siz YouTube'dan tapıp bilersiniz. YouTube'da Gyzykly Alem kanalyna agza bolun ve Güýmeniň atly playlistini tapın.
Bu gepleşikden başka hem siz Gyzykly Alem kanalyna has täsirli videolary hem görüp bilersiňiz. Gyzykly Alem kanalyna agza bolmagy unutmaň. Mehriban adamlar, bayramçylyk konsert programmamyz dowam edýär. Gelin öz çeper höwesçiler toparmanyň degişme sahnasyna tomaşa edelim. Nuriyum haçan ordan giza alıp berendir da iklimde ötmeye gelecek dedik. 15 minut oldu gelen ağay. Ha gella girecek bolsaň sen soraýan meýerlerini ber tapırdadyp durun beni. Mümkinmi? Ay bota odan nätläň soň mümkin mi diýmek näme ho dendi. Bolşuň näme helay? Ay öň soň diýme la malim. Ay diýjek bolsaň başga da tapynar. Hal çık. Täze. Yamaşkan. Medeniýetli tertiplice girýärdiň diýjek bolsaň. Mümkinmi? Han giran gel. Şeyde malim helemel. Ay men şey çekletin öýden alyp bar bolsaň. Aha. Salam. Ha, wa aleykum assalam. Näil onno? Oy. Taýarlandım. Näme taýarlandың? Tarihi. Egzamin. Ay, senem şu öňki kirikleňde ötjeksiň da. Owo, bildiň aýman. Bolu bilýär. Onno bara, şu men bara taňa. Şu ikiliňe. Ömür Allah. Şumolman haçan ordan gaharlo, yaman yüzü. Ya burada tamay diýämine hemem. Gatap ya, bilemok näme şimdi onu da gataya ýöne. Sen bara, hümür edip durmada jogap berjek bolsaň, ben ýokmy hüngürdäp durmataýda. Ya molmen egzamin sen berjek soraklaňy öz jogaplam taýarlap gaýtalatdy. Jogap berip biljeň onuň ýetýärmi? Awa. Onno, men saňa ýekece soraw berýän. Ber. Şonu aýdyp bilseň 5. Bolmady 5. Bolmady diýerdiň bilýän. Molmen öňünden 5 goý aýtyp berýän. Öňünden goýulýan zat bolsa bara saňa 10-njy klasyň sınaw astadan berip goýberýänli kötäp durmaşdaýda. Şonu aýtsana. Bol ber soraw. Beret. Germaniýany kim aldy? Ay ýok mol meni alem o Hudaý saklasyn. Tawadi. Ýok ho. Tawadi. Men senden Germaniýany kim aldy diýip soraýan. Näpdiň men? Hudaý saklasyn mol meni alem ok ýakam oý bersene o ne ogurluk. Ay sen ýakaň bilen işim ýokla men Germaniýany kim aldy diýen sen. Meni alem ok. On soňa molim klasyňa 1000 sany okuwçy gelip çykýar way. Diňe men ala. Anhaw, sizin goýuňyz näme? Kerim oğlum. Näme goýuňyz? Özüňiz söyleşäými da bileýärjekden. Men hoş Nuriyevden Germaniýany kim aldy diýsem, kes-kelle malam ok diýip gyýryp dur näme? Men alem ok molim men alem. Ay ho, canım. Goýuňyz näme ol? Alanladyn oynar çağıdır da goýar da. Molim ogurluk yapdy. Ay senem alanladyň ber oýnap bolňsoň. Näpdiň ay sen? Goýuňyna mazyrak edin. Oýnap bolansaň gaýtan. Direktor akıllı başlı dedim bilama barsın bulaştırdı. Ne eylek vallahi. Oh Nuriyev Germaniýany kim aldy? Ýekece soraw hoýsaň. Ay can molim. Çocuklar soraýmy Germaniýany kim aldy diýen. Can molim men alem o Hudaý saklasyn ýakam oý bar. Ay sen bilen düşünýip boljak gelen ya gelen hakan bilen düşünýärmi sen bilen. Hep düşünýip boljak gelen. Salam. Ya salam aleikum. Wa aleykum assalam. Näme boldy ho? Ay. Oy. Gel oğlum, molimyň al gaýdaýdyň mende. Oo, bäşikdi ya. Söýlemi? Ya. Bäşik. Bak öwjek laňyrsynda geçip öwjek bilen waraşy ýekece soraw jogap berip. Bäşik goýdy. Wala hany. Ýöňe zat soradym laş Germaniýany kim aldy dedim. Men alam ok diýip perde durda. Men alem ok. Men ýene ogurluk etdiňmi sen? Yo alem ok. Ýene ogurluk etdiňmi? Alandadyň. Bir alandadyň derrew ýetdi. Çağa terwe. Din aýtdym men sana adamyň zadyny alyp gelmedi. Näme çalyp geldin ýene? Yo men alem ok. Men alandadyň. Ay howqyýmda. Oýnap bol oýun berem de. Dana direk boljak kaşlon goňşular. Numar 4. Men alandadyň. Gaýwan biriň zadyny ellesen gaty görme. Berer molim arkaýyn ol ýakidip berer. Berer arkaýyn ol. Geçsene hay. Näme bolsa gep düşünýip boljak gele. Goňşular. Numar bir soraýma tabi. Assalamu alaykum ýaşuly. Wa aleykum assalam. Bu näme bu näme goýup üççä? Goňşularna oňşoň dok näme boldy? Bir goňşuň bar näde ýaşaýanyňyzy bilemok. Ha näme boldy? Depäňizde tansak diýenler o bolup beşler. Ay şolar ýa-la direksiz goňşuym adamym ha. Hay. Ýekece soraw berdim lay men şu oğlunyň taryhdan bakasyny ötüşek bolup. Ha siz molumumy? Olay. Olam bar ödülenip duran soňla ýoksa maga ýeşe. Şoda kirlagır näme? Başaga ýetdi o şunu. Ha olay. Ýekece soraw berdim da Germaniýany kim aldy diýsem bar. Men alam ok diýip ýerde
Onsoň Oňulan düşünüşüm beli. Ay kakazynyň ýanyna bardym. Ay o jan deme oğluňyz bilen düşünşäýlisem, ona gaýtam depip kakıp urup başlady onu. ogluny. Olay. Ha, bular şonýala haramzada maşynik dur alan zatny ýüzüne berýän näler bular. Şonýala usular wara, öňrek wara. Ha men bir aýalym ýyrtyk karoşlay. Ana şonu kapyň agzyna çykaryp goýdum bolin, arkadan. Men şondan görýän olsunlay. Bay bo. Şonýal haramzada adamlar bular. Alan zadyny ýüzüne berýän näler. Zaýda näme düşünşmelik ýokmuş keselmi näme maňa ýok manka men orga de berýän balaşdyrdylar barlady. Qadrly dinleyijiler, bizim Guýmanyň atly gepleşigimizi inni siz YouTube'dan tapyp bilersiňiz. YouTube'da Gyzykly Äläm kanalyna agza boluň we Guýmanyň atly playlistini tapyň. Bu gepleşikden başga hem siz Gyzykly Äläm kanalyna has täsirli videolary hem görüp bilersiňiz. Gyzykly Äläm kanalyna agza bolmagy unutmaň. Mehmanlar ene şahyryň şeýle setirleri bar. Bagyt paýlansa 3 baýlygy ilki al, ylgap baryp saglyk bilen erki al, ýany bilen çuwal gülki al. Soň tapylar galan zady zyňyp gitdi. Kerim Şahyr şonýaly gadyr Halipa Muhammed Murat Orazow bilen degişme sahnasyny taýýarladyk. Bu degişme sahnasy hakyky söýgü. Hakykysy. Seredin? Assalamu alaykum kaka. Wa alaykum. Gelen. Çağırdyňmy? Awa, golayrak gel. Gelim. Oğlum, men bir yetişen oğlum var dip begenip, guwanyp ýörün. Yetişdiňäni dogry dämi? Başdy. Näme soskadan aýrylanyňa 3 ýyl wagt boldy. Wagtyň çalt geçäşine ýa kaka. No, kowşuň bagjygyny özüň daňyp bilýän. Owa. Wi-Fi'ya da özüň girip bilýän. Çykyp bilemok. Awa. Anan indi men saňa wara oğlum, sen galadan edip ber. Seni öýerjek, gözli başly çek goýan, saňa bir maşgala gurdurjak goýan ha. Anan bir men bir gowy dostum ma. Şoň bir gyzyny gelinlik görüp goýdum saňa. Ine ol. Aýra aýda rokmaýa. Ha, bu ýyplasy işiň. Ay meňejeme. Oňa go. Ha, ine şu. Ol ondan metere. Garraoning. Ha, bu meňe jemek ene. Inim. Enem şu. Inim. Ha, ine. Ey, seret. Ay, telefon. Ayda, gayrat et. Gör, ne şu gyýda sen öýlenmeli oğlum. Ayda. Ben de surayda 100 ornayna kaka gayrat et. Oğlum. 150 kilogram. Ma serede o. Seret. O ayra yo. Sen şu gyýda öýlenmeli oğlum. Yok kaka, слышь меня, pap. Men wara öz söýgülim. Bilýän? Men onu söýýän, o men söýýär. Biz bagtly, bilýänmi? Be. O goja gyzo, biziň maşgalamyzda tüs gerek gyzol. Yok oğlum, Seret söýgü diýilýän zat ýok oğlum. Söýgü diýilýän zat bara 2007-nji ýylda gotardy. Çaçaň öýlenen ýylmy? Hey. Şu insan söýgü de şu. Oğlum, söýgü bir zat. Maşgala, başga zat. Hawa, maşgala bolan näme bolýar? Şol seni hormatlajak, syýlajak, saňa seretjek, seni eklejek biri bolmaly. Şuma seretjek bir de yok da şuma şoňa. Şoň eklejek, seretjek. No, eklejek indi bu döwürde gerek bolýar da bize şoň çyny mara. Oğlum, sen isteseň seveseň şu öýleneýmeli. Hayır, ayda. Hayır. Udalyda, ayda. Yo, dur oğlum. Oğlum, muny pozmaly. Muny pozsaň, men bizim günümiz bozarsın. Men planlam bozarsın. Balya, oğlum, sen şurada öýlenseň, men sen toýunda azat aýtdyrýan. Dönmezif. Orazow, ho, nereden? Dönmezif, däme. Balya oğlum, men sen toýunda azat dönmez aýtdyrýan. Azat dönmezning toýuny. Azat dönmez, azat. Elinden tut. O eliňizden tutýa, ikiňiz orta çykarýa waly sederdiňiz. Yıldızlara o uçarsyňyz da ýyldyza gidip onuň toýdan. O toýdan soň onuň uçuň, gonuň, göçüň, nuşa ol siziň
Siziň öz problemaňyz. Dönmez. Azat dönmez. Ay yok onuň dogry bolma. Ha. Azat 4 saat aydymyn aydar gider, ondan menen bilen ömür o ýaşaşmala 150 kilo bilen o. Oy. Ondan var uçak diýip ýokaryk gider, ýerege ýerip gider, uçak diýip ýokaryk galar da ýerege ýerip gider, spatula zat edip Polmex'tan kran çağırıp Polmex'in işgärlerine bir komand berip, ay görgüley goýsan ay. Ay. Yo, öýlenmeli ha. Kaka, men öz söýülmä, bilýärmi? Men onu dälirä söýýän. Oğlum, sen şunu ara dälirä söýmän goýdum. Men sana ine Mercedes-Benz padar ket. Wow! Wow! Vers. Wow! Mercedes-Benz. Obo versi. Öz adymy. Altayda berdi oğlum. Ay, adaro. Bar yok Altay. Eger ara, agdy berje ýaşaş berseňiz, uzalda aýarda boljagym. Altayda bernisem. Bolya, kaka, men onu vara, o giz dälirä söýmän bes ederim. Ýöne men şo giz barady, pikir ederim. Oğlum, sen şo giz barada pikir etmäňem goýsaň, men sana elitni jaý sowgat edýän. Elitni jaý? Elitka. Elitkadan. Awa. Stop. Şuma, kim barada gidip turay gurum? Ha, diýmek onda sen razy da boljagym, ha? Ay, dagynam. Ha. Elitkadan jaý. Aha. Mercedes-Benz. Elis. Azat dönmez. Men toýumna. Awa. Razy da ona sen oğlum. Ayo. Barana sen gitdi, dostlaryňy toýa çagyryp ber. Sağ ol kaka. Alya. Aşır. Goýmadylar. Neme şu hemme zat öňkü gepleşişimiz ýalak bolmaly hawa. Toýa azat oraz gelmeli, ýöne gaýrat et azat dönmedi stille geýilsin. Onuňam neme bar? 82-nji ýylyň Mercedes-Benz maşyny bar, sen gapyňda duran. Şoňa urdy bitirilýän 4 teker tapdanym şonu bir iş alet gaýrat etdim. Onuň neme? Ýanky o gyzada bara. Korran ýok bolmana 150 kilo gelsin. Onuň neme Kısaçı Aşgabatda tanış ýerim barmy ýa Moskowskda Elikada datda. Şoňa bir aýlap jaýyň boşatdy ýa-da oglum bir aýlap bir wagtlaryň boşatdy bolsun oglum razy. Oy, şo gyzada 150 kilo geldi, haça bolman. Bar, sağ ol. Bagıtly bol ogulçygym. Kadırlı dinleyiciler, bizim Güýmeniň atly gepleşigimizi inni siz YouTube'dan tapyp bilersiňiz. YouTube'da Gyzykly Alem kanalyna agza bolun we Güýmeniň atly playlistini tapyň. Bu gepleşikden başga hem siz Gyzykly Alem kanalyna has täsirli videolary hem görüp bilersiňiz. Gyzykly Alem kanalyna agza bolmagy unutmaň. Gepleşigimizde değişmeler. Bir gün Ependi ağam öýüne Ezrail gelýär. Ependi, ben sen janyň almana geldim. Diýär. Ependi hem Ezrail'a bar sen elýüzüňi ýuw, men sana çay demläýin diýär. Ezrail hem elýüzüni ýuwmana gidende çay demläp oňa uky derman atýar. Ezrail hem çaýy içýär we uklap galýar. Ependi hem şol wagt Ezrail'in elindäki spisaga seretýär. Böyle dogrudan Ependi birinji dur we öz adyny iň soňunda ýazýar. Asalymdan Ezrail oýanýar we Ependi Sen bana çay çörek vereniň üçin men spisagyň soňundan başlaýar. Newton'un kellesini kaçan Almanyň arkaýyn oturup ýen bolsa, fizika adly problemi bize çykmazdy.
totuğuş satýany yüzlenýär. Gelin ey go gülýan totuguşlar. Pah pah bulan o motorluğunu göremde de gelin ha. Salamu alaykum. Wa alaykum selam gelinim. Satıcı. Hawa Haýsy totuguşlaryň köp burlaya? ine şu totuguş yaman köp gürle ine şunu görýärmi ne şunu? Oğlun. Bah. Ben şunu totuguşum bilen ýaşdyrjak. Guruluşmekde. Eger sen totuguşuň ýegilse, mugdyny alýan. Totuguşuň eger ýeňse, men totuguşumy saňa numlanet üstüne goşup berem. Bolýarmy? Bolýa. Satıcı. Ýöne sen atul urladın la o totuguş sen näme bolýar? Ağam ayalım bolýar, ayalım. Bugün opşitde ýaşaýan ýigitlerden biri gelip Ýönde, erteden geldi. son ýigitlerden biri Ha, Toyda näme? Oturda sýrlaňa taýýarlyk görden gömüllü. ne aýtjak bolýanym? Halanjylyklykda hiç de kalmadı. Kart işläni ok. Toya barsak hem içip elimiz boş iýermeýäli. Kart pul berýänse şolardan ümitlenýär. bir adam därhanadan ejesini kakasyndan jaň edýär. Ece! Alo! Ece kaka! Owme! Kaka oğlum. Oğlum. Owme kaka! Oğlum nerede? Men size därhanadan jaň edýän. Aha. Ben berde ýagdaýlam owme! Bana lokmalar suw howdany gorup berdiler. Biz ýanyndaky agaçdan içine böküp oýnaýar. Oğlum yaman kumlaklar. Bize lokmalar akylja bolsaňyz içine suw goýup berjek diýdiler. Ine hormatly dinleýijiler, siz Güýmen gat ýepleşigimiziň ýene bir sany dinlediňiz. Bu ýepleşigimiz näme diýär? Dinledik. Dinlediňizmi? Hawa. Senem dinledingmi? Menen dinledim. Sen dinledingmi ýa dinletdiňmi? Dinletdim. Sen dinledýän adyňa? Ha. Öňkülere dinleýärdiň, buňky dinletdiň. Hawa. Ay berekella. Gepleşigimiziň şuny kysany taýýarlap siýetrenler. Muhammed Murat Orazow şemde Nurif Allah verdi. Gadyrly dinleýijiler, bizim Güýmen gatly gepleşigimiziň her sanyny özüniň gyzykly Älem kanalyna goýup, size ýetirmegimize ul ýardam edýän Ady Agzalaryň kanaly esaslandyrjy Resul Mollaýew özümiziň çäksiz minnetdarlygymyzy bildirýäris. Bugün şahatlyk gerek, bugün saat gerek. Şowkun gülkü gerek, ýaşasyn gülkü. Äleme iýnende adam diýen zat bir uly gülküden dörenmiş ilkidir. Awa. Sen bunu aýtmak bilen näme diýjek bolýar? Menem şu goşgymy bilen hemme dinleýijilerimize ülkülenejäniň sag bolmagyny, elmedamy güler ýüzlerini salmadygyny tesiramy arzu edesmeli. Kim ise ýygyr gülüp gelir. Sag bolardy ulan üçin. Awa, köp. Onda näme? Gadyrly dinleýijilerimiz. Indi kepleşiklerimizde de bugün mamağa yok, dönüm mamağım yoktuğunu ne bildirmedik yigidimiz. Şagirdim. Şagirdinim. O yazdyň maşyndan ya, dowduň arkan o. Näme atajan ýoň o, depidiroýdan o arkan. Bıy! Doğru. Men älen şagirdinim bolansoň bu soňjumdan ya. Bolda bu ham dowduň arkan o. Şagirdinim bolansoň bu sonyp gonyp. Ine bugün gepleşige birinji ýerde ýazga çykardym şunu. Ýatdy gonuňyza ýaradym dinleýijiler. Ýöne, ýatdan çykarmam. Kommentara goý. Ona näme gadyrly dinleýijilerimiz? Hoş wagtyňyz. Güýmenim dinleýän boş wagtyňyz.